Eý, ребяталар, всем salam aleýkum. У нас новая рубрика Айнули FM. И мы в Гульзамине. У вас есть, наверное, любимые певцы из Туркменистана? Да, Назир Хабибов. Wah, jana, wah, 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 я, я вас обня, обниму, пожалуйста. Кстати, сегодняшняя рубрика посвящена в честь Назира Хабибова. И у меня есть пару вопросов. Если правильно ответите, от Назира Хабибова есть такой вот презентик, тут 5 конвертов. Сколько детей у Назира Пять. Хабибова? 5. Да. Какие э, три песни можете напеть? Или хотя бы и название песен? Ну, моя любимая песня это Туркменистаным. Ага. Туркменистан, ата ватан. Ай, jana. И знаете, он выпустил два альбома. Э, Один из них Туркменистаном и один из них Arkadagly Serdarym. Сердар, да. Тут теперь э, подарочки от Назира Хабибова. Давайте первый. Давайте. Открываем и показываем. Там что-то интересненькое. Туда можно? Подарочный сертификат на На сумму 500 500 манат манат. на покупку в Щербет маркете. Назир позаботился о вашем новом годе. Спасибо большое. Вам спасибо. Ему тоже. Дай бог здоровья. И вам крепко. Спасибо за И участие. процветания нашей любимой страны. Ämin, ämin. Спасибо большое. Jogap bermeli. Bäş sanjak sorag. Näme? Ýok, ýok. Ýok, ýok. Ну ладно, пять минут по-братски можешь же? Говори. Сколько детей у Назира Хабибова? Пять. Ну, ты должен вместе с этой песней напеть ее, хорошо? Meni unudyp bilemok Söýýän diýip aglaýşy gözümden gidenok Bilýädiňä senden başga meň hiç kimim ýok Шикарно. Браво. А, теперь давай. Открывай и на камеру. Что там у нас? Пара все по 500 manat раздал Назир. Gatnaşýarsyň. Nazir Habibow tanaýaňmy? Да, молодцы. Nazir Habibowyň näçe sany çagasy bar? Bäş. Dörtmi, bäşmi? Dört. Bäş. Haýsynyňky kabul edeýin? Haýsy dogry bolsa. Haýsy dogry bolsa. Bile seňki kabul edäýin. Näme üçin? Unudyp bilemok aýdymmy? Aýdymmy, aha. Aýdyp bilýäňmi şony? Unudyp bilemok. Söýýän diýip aglaýşy gözümden gidenok. Aý jan, jan. Soňky aýdymy. Üç harp. Bardak? Ýok. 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 Çarp diýýär. Näme näme? Şarp. Çarp. Hawa, çarp. Hawa, şarp. Malady. Şunda bir açyk eken. Şerbet market 500 manat söwda edene. Dämi? Ha, 500 manat sowgat edipdir saňa Nazir şu wagt. Aa, sag boluň. Ana o taýda kamera bar sag bolsa tapýar. Nazir Habibow näçinji ýyl öýlendi? Näçinji ýyl öýlendi? Bilmedim. Dört çagasy bar eken. Dört? Mi, bäşmi? Bäş çaga. Dört ýa bäşmi? Dört. Ýa bäş. Bäşmi dört? Alty bolaýmasyn? Şeýlemi ýa bir kän kän. Altynjy ýolda bolaýmasa özä känmi? Altynjy ýolda bolaýmasa? Nuzritde eneje. Habarym ýok o zatlardan. Nazir Habibowyň näçe sany albomy çykdy soňky bir ýyllykda? Ne znaýu. Neme aýdymy gowy görýänem men gowy görýänim. Aýralykda ýandy janym, guza döndi ennam janym. Neme kiçisi Habibik ony bilýän men gowy görýänim. Hawa ondan beýleki gyzjagazy bar goşgy aýtýan. Toçno ne pomnю. Wiý unudyp bilemok. Ana o şeýtsene bolýa. Zaçýot eden. Daway вот это. Şuny saýlaly. Aha. Açýan Nazir Habibowdan täze ýylyňa sowgat. Ýene-de bir sertifikat 500 manatlyk na покупку Şerbet marketi. Nazir Habibow. Birinden aýyň 31-ine çenli güýji bar diýýär. Nowy godyň aladasyny edipdir-dä. Boldy. Nesip etsin. Spasibo, дорогая. Gujaklaşaýyn. Obнимашки. Спасибо большое. Näçe sany çagasy bar? Bäş. Atlary. Aý Emirhan-a bilýän. Aha. Men adyny bilemok. Iki sany gyzjagazy bar. Aha. Ulakan, bir ýene uly ogly bar, iň kiçjik oglanjyk bar. Boldy. Kabul boldy jogabyňyz? Aha, Türkmenistan aýdym Bilýäňiz. Bilýän. Aha. O Emirhanam aýtdy, bir aýdym Türkmenistan. Aha. Aý bilemok galanyny. Bo genji boluň pikirleniň därow. Gowy sowgat bar buň içinde. Aý şeýle-de berersiň-laý Aýnulýa. Boluň boluň. Ritaň jorasy men. Boluň. Ýo bäri jora dost oň ýaly nikany aýt. Hawa hemme zat po çesnaku. Hä bolýa. Bol halallap alyň berjek. Şeýlemi? Dawayte. Ýene dört aýdymyň ady. Bol genji bilýän seň bilýäniň. Men bara kän ýöne. Bolýa öňki aýdymlaram kabul. Hemme. Öňki aýdymny Ol şu bäş aýdym. Toý toý. Aha. Gutlap geliň hemmeler. Iki boldy. Ýene üç sany aýdymyň ady. Üç aýdymmy? Baý bo. Ezizim. Aha. Geçen ýyllar. Barmy şonda? Ýok, oňňan aýdym-a ýok. Ýokmy? Ezizim hem ýok bolýan, ýöne şo sözi bar-da bir aýdymynda, indi şony kabul edäýdim. Beh. Beh, Rita. Aýlanaýmaly ekenim Rita bar. Aýlanaýmaly eken. Halal, halal almaly özä muny. Dawayt, dawayt genje. Aýtagam berýäň-le indi, munça aýdamsoň. Ýok, ýene ikisini aýtmasaň. Ýok, ýa biri ýekeje soraga jogap ber dediňmi? Bermedimi? Bermediňmi? Aý, Aýnul ýa, gowusyň-laý. E, men gowy, oňa sözüm ýok. Salam. Bol genje, ýene bir aýdymyň adyny aýdýaň, berýän. Dur onda, täze ýyl. Aý ýatlama ýadyma düşenok. Doglan günüň. Täze ýylmy ýa doglan günmi? Ikisi iki aýdymam bar şoň. Doglan gün barada-da bar. Ikisinden birini aýdyp beräý. Aý doglan. Wiý sözüni aýtmalymy? Aha. Aý ýok. Diňe şo toý gutlaýanyny bilýän. Bor onda bir sapar. Gowy edip toý gutla gowy edip. Toý gutlag aýdymy. Toý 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 bu gün bizde toý. Toý gutlap geliň, geliň hemmeler, lä-lä-lä-lä. Seňki şu al. Näme bar gör-dä içinde. Täze ýyl. 500 manatlyk sertifikat Nazir Habibowyň maşgalasyndan. Dekabr aýynyň birinden 31-ine çenli Şerbet marketde söwda edip bilýäňiz. Saňa ýalkasyn Ritam. Sag boluň. Gülçagazym. Spasiba. Operator boldy. Na etom zawerşaem rubriku Aýnule FM. Мы в Gülzemine. Ребят, э, вот по пути, пока я вышла э, с визы сюда, в Туркменховайлары, встретился мужчина, он говорит, Айнуля, э, моя жена просто помешана на вас. Мы с вами засыпаем. Мы, мы говорит, с вами засыпаем, просыпаемся. Вот этот мужчина. Здравствуйте. А, а как жену зовут? Жену зовут Алия. Алия, у вас просто безупречный муж. О, я желаю, я ее что... очень люблю. Видите, это не каждый мужчина осмелится признаться в меня в сторис, то, что любит свою жену. Я желаю вам крепкого семейного благополучия. Спасибо. Будьте здоровы, будьте любимы. Будьте любимы, это важно. Я желаю, чтобы у вас всегда все было просто наилучшим образом. Спасибо большое. Алия, Мы вас тоже огромный любим. привет. Спасибо. До свидания. Спасибо большое. До свидания. Всего доброго. Алия, у вас прекрасный, замечательный муж. Берегите мужчин, девушки, мужчины, любите нас, пожалуйста, всегда. Потому что от вашей любви мы сияем с каждым днем.